halmra daga jaň edip ýürükdi haş etdim. Bolýa diýdim, onu gelenle 3 bolup oturup diýdim, halkyň öňünde çykyş edeliydim. Men size bir kysany sora gören, sizem näçe sora berseňiz beriň maňa, men jogap bermäge taýýar. Sizem men bary ýok bir kysany sora bo jogap beriň diýdim. Halmra daga ýüze gurdy. Tek men sorap göreýin ýen boldy. Taparagadan. Näçe wagt geçdi, ana şu sora jogy. Men bilen ýüz bölüp oturup 3 bolup guruluşmak isleýän oklar. Men ondan soň aýtdym, halmrada bolýa diýdim. Onda taparaga islemeýän bolsa, gel ikimiz oturup gurulma edeliydim. Şo meseleler bar edi. Ona meslemedi halmrada. Oturup o ýeger oturup dogry guruluşmaga gaýrat tapsynlar, eger arkalaryna, götlerine, ýyllarına gilleri ýaldy ýok bolsa. Men näme üçin alada galdym? Olar diňe bir hökümet döretmek däl. Olar ýa berde öz aralarynda saýlaw geçiren bolup parlamenti düdüp şu taýdan parlamentiň deputatlary bilen şu taýp barmak. Olar ýa kanun çykarjy organy şu taýda ýasamaklyk. Onam kim bilen ýatajak? Şolar özlerine şey edip tagrim edip oturan adamlaryň içinde tesbirçilik geçirmeli. Şolaryň tesbirçiliğinin esasında da deputat sayılacaklaryny düşün. Meni bunu toslap tapamok, hemen halmrada aýdanladyny eşitdireýinler şu mesele barada. Ine dek bir näçe gün mundan öňüne diýendädi parlament saýlawyny geçirmek barada. Şu taýda oturup. Ondan sonra sesverişi formatda gurulýar. 75 meselen men bilemem. Şol sanat görýär, çykarýar, ondan soň her etragyň adamlar özüni wagtlaýınça bir deputat kimen men ýandan salar öz aralaryny sesler edýär. Ya sesver şu taýda gurulýar. Her etrafda goýulyp kime siz köp ses berýär. Kandidatlaryň sany şu taýda çykarýar, onun üçin belli bolýar kime halk deputatlyk demese ondan ýa. Görüşmek ýaly. Ana halmrada öýdäýdi otyr. Şu taýda oturan ýerimizden ýa. Şu bir de tomoş edýän adamlaryň arasynda parlament saýlawyny geçirelim diýär. Her kim diýe öz isleýän adamsyň her tarapdan hödürlesin diýär. Ses bersin, kim köp ses alsa ana şolam deputat bolar diýär. Biziň şu taýdaky gaýwany parlamentimiň deputaty. Duro, o näýil bolýar? Size tomoş edýän bolýar 20 000 adam bolsun. Şo siziň ses geçirjek parlament saýlawyňyzda da goýşulan ýarty gatnaşsyn, 10 000 adam gatnaşsynlar. Awo Türkmenistanyň ilaty näçe? 6 milyon ilat. Awo şol 10 000 tane adamyň berjek sesi bilen siz näme? Deputat saýlajak bolýar. Bolýar 20 000 adam, 50 000 adam ses bersinler. Ol deputat saýlanmaly kim?